Esenlikler ildeşler. Ildeşler, bilişiňiz ýaly, 21-nji awgustda Merdan Muhammedow ildeşimiziň sudy boljak diýip aýdyp belläp geçdik. Ýöne düýnden beri garaşyp otyrys. Hiç bir ses ýok, hiç bir habar ýok. Ine belki Watan satan habarlaryna çykarar diýip garaşyp otyrys, açyk sud eder diýip. Ýöne hiç bir açyk sud ýok. Birinjiden, bir döwletde konstitusion gurluşy işlemeýän bir döwletde adalatly bir sud bolma haky ýok. Birinjiden. Ine, ýaňy aýtdym, Watan satan habarlaryna çykarýarlar ildeşlerimizi. Bolmasy günäleri boýnuna ýöňkep, nämemiş kalýan çekýär, nämemiş awtoulag awtoulagy tiz tizlikde uly tizlikde ullanýar diýip, şuny ýaly edip ekrana çykaryp kellesini sallap durýarlar. Bu adalatly sud boljak bolsa, eger konstitusion gurluşy bar bolsa bir döwletde ine, näme üçin birinjiden habarlara çykarýarlar bu adamlary? Hany bu adamlaryň adwokaty, hany bu adamlaryň prokurory? Nirde bular? Ine şu ýerdem uje bilse bolýar bu döwletde kanunyň işlemeýänini. Eger şu adamlar jenaýatçy bolsa, şularyň adwokaty hökman bolmaly. Prokurory bolmaly, adwokaty bolmaly. Bu oturan prezident dep özüne goşa dyrnak içinde prezident dep oturan bu adam sudýamy näme bu? Näme üçin bu adamlar jenaýatçylara e, şun ýaly kalýan çekdi? Meýde-meýde küçük zatlar üçin ýyl kesýär. Näme üçin bulara karar, ýagny karar berýär? Munuň üçin hökman e, bir mahkeme sudy bolmaly, sud odasy bolmaly, bularyň prokurory, bularyň häkimi bolmaly. Bu näme? Sadece e, halkyň gözüne e, ýagny gorky salmak üçin bu zatlar oýunlar edilýär. Biz onu köpden bilýäs bu zatlary. Indi e, Merdan Muhammedow ildeşimize geleli. Birinjiden Merdan Muhammedow ildeşimizi Türkiýeden ogurlap gitdiňiz. Ýagny bu birinjiden siz kanuny bozduňyz. Ýagny bütün dünýä insan haklarynda muňa adam kaçakçylygy diýilýär. Birinjiden. Ikinjiden näme üçin Merdan Muhammedowa kapyly e, kapal, kapylaryň arkasynda sud edýäňiz? Näme üçin Merdan Muhammedow ildeşimizi ekrana çykarmadyňyz, açyk sud etmediňiz? Merdan Muhammedow Näme günä iş etdi birinjiden Merdan Muhammedow ildeşimiz täze Türkmenistany gurmak üçin halkyny aýdynlyga çykartmak üçin bir özüni okuwy bilimi bilen öňe çykan bir adam şahs ildeşimiz. Bunu sud etjek bolsaňyz eger ine bize garaşyp otyrys halk bolup garaşyp otyrys. Bunu kapyly kapylaryň arkasynda değil de any açyk sud ediň. Ine size sorak Goşa dyrnak içindeki hökümet. Bizler ildeşimizi açyk suduny isleýäs. Nirde bu ildeşimiziň Merdan Muhammedow ildeşimiziň prokurory? Nirde munuň adwokaty? Kim bu adwokatlar? Kim bu prokurorlar? Näme üçin açyk sud bolmaýar? Näme üçin küçük-küçük zatlar üçin adamlaryň gözüni korkuzmak üçin sud edip ekrana sud eden ýaly edip ekrana çykarýaňyz watan habarlaryna näme üçin bizleriň ildeşimizi Merdan Muhammedow ildeşimizi ekrana çykaraňyz ýok bizler şuny isleýäs ine size sorak nirde näme üçin edilen ýok bu zat bu soragyň jogapyna garaşýas halk bolup bizler bunu görmek isleýäs bunu ekrana çykaryp hemmesiniň gözüniň öňünde açyk sud etmegiňizi isleýäs bu Eger başga ildeşlerimiz ine sud edýän bolsaňyz, küçük-küçük zatlar üçin, kalýan çekeni üçin, awtoulag kullanan üçin, bolgusyz zatlar üçin, onda Merdan Muhammedow ildeşimizem çykaryp sud, açyk sudda, Watan habarlarynda hökman çykaryp görkezmeli sizler. Eger şuny görkezmeýän bolsaňyz, onda siz birinjiden özüňiz jenaýat edýäňiz. Ikinjiden, Gurl e, konstitusion gurluşy ýok bir döwletsiňiz. Bu onda bu türmelerde ýatan ildeşlerimiziň hiç bir günäsi ýok. Bu türmeleri hökman suratda onda boşatmaly bolýaňyz. Bu türmeler açylmaly kapylary. Hiç bir ildeşimiziň onda hiç bir günäsi ýok. Hiç bir aýyplamasy ýok. Ýani bu e, näme günäsiz ýere aýyplama ýüklediňizler onda ildeşlerimize. Näme üçin diýende konstitusion gurluşy ýok ülkede näme bolma haky ýok. Ýani günä bir adama günä ýöňkemäge hakyňyz ýok. Kanun işlemeýän ýerde bir adam günä etmeýä, bir adalatly sud bolmaga haky ýok. Şonuň üçin birinjiden türmeleri boşadyň, türmeler çyksyn, kapylaryny açyň. Ikinjidenem Merdan Muhammedow ildeşimiziň hökman, hökman suratda açyk sud edip halka görkezmegiňizi isleýäs. Sag boluň ildeşler.